Türkmenistan'ın Ilimler Akademiyasının Halkara Ilmi Teknologiya Parkında geçirilen Türkmenistan'ın iqtisadiyetini yuqori texnologiyalar we innovasiyalar çekmek boýunça halkara maslahatyň we sergiň ekinji önem netijelik häsiýete eýe boldy. Hormatly prezidentimiň gol çeken karary bilen halkara hukuk derejesi berilen ilim merkeziniň eýwanyny guralan gözden geçirilmiş milli iqtisadiyetimiň innovasiýa ötüş ýoluna gadanan äwurt uly sepetlerini we mümkinçiliklerini çelik hem daşary ýurtly enjamlary öňürçilen öňde barja tejribelerini we işläp taýýarlamalaryny bu ýere gelenlere giňişleýin tanıştyrdy. Dünýäň öňde barja kampaniýalaryna gatnaşmagyna ýurdumyzda geçirilýän 23 ýyllyk pudokloýny we köp orly ykdysady forumlar özüniň netijeliligi mazmuny boýunça iş urluk gatnaşyklarynyň iň netijeli gurallarynyň birine urildi. Bu gedekki halkara foruma munyň aýdyň suwtnamasy. Ol ýurdumyzyň haryt öňürçileriniň senagat enjamlarynyň ýokary öňürçilikli tehnikany we hyzmatlaryň giň görnüşini ödürleýän daşary ýurtly gatnaşçylaryň uly mümkinçiliklerini açyk görkezýär. Foruma dünýäň onlarça döwletinden bir neçe kampaniýalaryň wekilleri iş urluk teklipleri bilen geldiler. Durmuş ykdysady ösüşiň toplumlaryň maksatnamalarynyň ýokary depgini we üstünlikli amal aşyrylmagy, uzak möhletleýin geljege niýetlenen ajaýyp meýilnamalar Türkmenistanda döwlet durmuşynyň ýakly gurlaryna, şol sany telekommunikasiýalary ýokary tezlikli maglumat tehnologiýalary ulgamyna maýy goýumlar çekmegi mümkinçilik berdi. Halkara ölçeglere laýyk gelýän hemde maglumat aragatnaşygynyň hilini üpçün edýän kämil telekommunikasiýa ulgamynyň döredilmegi ýurdumyzyň dünýä bileşigine awraýny pugtulanyrmaga ýardym eder hemde Türkmen döwletiniň diňe bir merkez azet sebitini baglanşdyrjy merkez hökmüne däl eýsem Günnowar bilen Günwataryň arasyndaky iň möhüm maglumat kommunikasiýa köprüsi hökmünde ösüşiniň geljekki urnam kesgitler. Türkmenistanyň ykdysadiýetini ýokary tehnologiýalary, innovasiýalar çekmek boýunça halkara maslahatyň ekinji ulyna geçirilen mejlisler, hususan elektron hökümetiň we maglumat merkezleriniň döredilmeginiň ähmiýetine, IT parklaryň mümkinçiliklerini hemde häzirki üsen maglumat tehnologiýalary ýamyna barha germinigi ýerdän emeli aňyň geljegine baglandy. Çykyş edilen beýleşýäli ulgamlaryň düzüme goşulan sanly kompýuter ulgamlary jemgyýetiň ösüşiniň möhüm şertine hemde ykdysadiýetiň toplumynyň durly ulgamlarynyň işiniň netijeligini ýokarlandyrmagyň usulyna urildi. Şoňa görä maglumat önümlerini, aragatnaşyk hyzmatlaryny hödürleýän maglumat bazary Türkmenistanyň häzirki zaman ykdysadiýetiniň esasy ulgamlarynyň birine urilmelidir. Onuň netijeli işlemegi bolsa beýleki pudoklaryň ösüşine, umumlukda makro ykdysady ýagdaýlara oňy täsirini ýetirgen. Noktaşyýaly Türkmenistanyň maýy goýum mabatda özüni çekijiligi, onuň durmuş ykdysady görkezçilerine halkara iş ur toparlaryň bergen ýokary bahasy, halkymyzyň durmuş derejesiniň hasym gowlanmagy, gahrman arkadagymyz tarapyndan başlanan hemde arkadagy gahrman serdarymyzyň üstünlikleri barýan parasatly döwlet siýasatynyň netijedir. Ýurdumyzda aragatnaşyk ulgamlaryny we telekommunikasiýa tehnologiýalaryny ösürmek boýunça täze taslamalar halkyň maddi üçinçiliginiň hemde awadançylygynyň ýokarlandyrylmagyna gönükdirlenir. Munyň özi ýeri daşary ýurt maýydarlaryna aýratyn gyzyklanma döredýär. Maslahatda çykyş edenler ýurdumyzda elektron resminama dolanşygyna geçmek milli ösüşimiziň öňüne durýan möhüm gözipelen biri dyny aýratyn atadilar. Bulgamyň ornaşdyrylmagy kärhanalary dolandyrmagyň netijeligini ýokarlandyrmaga ýardam edip, işler alyp barmagyň ýakly tapgarlaryna tez gödөгçilik etmegi, resmi namalaryň dolanşygyny we esasy işleri ýerine ýetirmekdäki wagty azaltmagy, iş ýagdaýyna çözgütleri kabul etmek üçin derur bolan maglumatlary dessin tapmagy mümkinçilik berer. Bu artykmaçlyklaryň ýaklasy ahyrky netijede önümçilikdäki işleň diňe bir aýry kärhanalaryň we pudoklaryň derejesine däl eýsem ýurdumyzyň bütün ykdysady toplumynyň ösüş depgine de beýany tapýar. Maslahatda beýlenilýän smart city konsepsiýasy esasyna gurulyp bolanmagy berilen arkadagy şäheri sanly maglumat aragatnaşyk we ýaşyl tehnologiýalaryň ornaşdyrylmagynyň giň erimlidigine şaýatlyk edýär. Täze şäher milli binagerligiň iň gowy ýörelgeleriniň häzirki zaman dizayn usullarynyň sadlaşygyny özüne jemleýär. Halkara maslahatyň we sergiň çäklerini ýaş telekeçiler gollamagy we Türkmenistanda sany ulgam ösürmäge gönükdirler. High-tech startup Türkmenistan 2024 adly bäsleşiň jemlenildi. 12 tatlama bäsleşiň jemleýiji tapgyryna gatnaşmagy hukuk gazandy. Şeýlelikde bu tatlamalaryň içinden 3 tatlama bäsleşiň jemleýiji tapgyryna ýeňice diýilip baglan edildi hemde ýeňicilere diplomlar gowşuruldy. Umuman Türkmenistanyň ykdysadiýetine ýokary tehnologiýalar we innovasiýalary çekmek boýunça halkara maslahatyň we serginiň ýurdumyzyň hünärmenleri bilen daşary ýurtly hyzmatdaşlygyň tejribe alşmagyna geljekde giň erimli gatnaşyklary ýoly goýmakda, özleri wagtly taslamaları aralyp maslahatlaşmakda we olary durmuşa geçirmekde uly ähmiýete ýa boldy. Forumyň ahyryna on gatnaşçylara ýürüýte diplomlar gowşuruldy. Han Ling, forumda Hatay Halk Respublikasynyň wekilçilik etdim.
Sinaturu kampaniýasynyň wekili. Şu gedeki halkara derejetindäki aşgabat formy, harit öndürjüleriň, senagat enjamlarynyň, ýokary öndürjülükli tehnikanyň we hyzmatlaryň giň görnüşini ködürleýän daşary ýurtly gatnaşyklaryň hem uly mümkinçiliklerini aýdyn beýan etdi. Formatlaşan dünýäniň onlarça döwletinden gelen bir näçe kampaniýalaryň wekilleriniň işewilik teklipleri biziň geljekki gatnaşyklarymyza täze itergi berer diýip umyd edýäs. Türkmenistanyň ykdysadyýatyna ýokary tehnologiýalary we innovasiýalary çekmek boýunça halkara formal şäklerine geçirilen çärelerdäki elektron hökümetiň we maglumat merkeziniň döredilmeginiň ähmiýetine, IT parklaryň mümkinçiliklerine hemde häzirki ösen maglumat tehnologiýalary ýamyna barha gerimini giňerdiýän emeli aň geljegine bagşlanan çykyşlar bizde uly täsir galardy. Türkmenistanyň ykdysadyýatyna ýokary tehnologiýalary we innovasiýalary çekmek boýunça ýokary guramaçylyk derejesine geçirilen halkara maslahaty we terga atnaşmaga döredilen mümkinçilik üçin türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagy hem-de Türkmenistanyň çuňur hormatlanan prezidentine köp sag bolsun diýär. Sag bolun. Jdanov Yuri, Axelot kampaniýasynyň wekili. Türkmenistanyň ykdysadyýatyna ýokary tehnologiýalary we innovasiýalary çekmek boýunça halkara maslahatyň hem-de serginiň ýokary guramaçylyk derejesini noktamak bilen we formatlaşmaga döredilen mümkinçilik üçin türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagy hem-de Türkmenistanyň çuňur hormatlanan prezidentine köp sag bolsun diýär. 2 günläp dowam eden gözden geçirilis türkmen ykdysadyýatynyň innovasiýa ösüş ýoluny gadanan äger turly sepkitleri we mümkinçilikleri, şeýle-de dünýäniň dürli ýurtlarynyň enjamlary, öňürjüleriň öňdewaji tejribeleri we işläp taýýarlamalary bilen ýakynyn tanışmaga döredilen ajaýyp mümkinçilik boldy. Halkara forumyň şäherlerine dünýäniň ençeme ýurdundan gelen kärdeşlerimiz bilen pikir açdyk, tejribelerimizi paýlaşdyk. Dünýäniň öňdewaji kampaniýalarynyň gatnaşmaklaryna türkmen paýtagtyna geçirilen 20 meşhurly puduklaýyn we köp ugurly ykdysady forumlar özüniň netijeligi we many maglumat boýunça işewilik gatnaşyklarynyň iň netijeli guralaryny birine gurlaýyn. Sözümiň ahyryna ajaýyp aşgabatda bildirilen mehmansewerlik üçin türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagy hem-de Türkmenistanyň hormatly prezidentine hoşallyk sözlerini beýan edýän. Sag bolun.